Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Halmırada hoş geldiniz. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Salam kemine hoş gördük. Aýdyber bu näme temadan söhbetleşdik? Halmırada ayna hava yollara açıldı deyip aydiyalar ýöne biz entek ýene de dol açılıp açylmadygyny bir ay içinde izarlap görürüz. Eee, Yollar açylýar diýip 3 ýyla ýakyn wagtdan bäri aýdyp gelýärler-de. 3 ýyl bolup gelýär. Her ay yollar açylýar, açyldy. Adat reisler uçup başlady diýip giden ýa-ni propagandalar bar. Yani biz propagandalar däl de hakykatdan uçup uçmaýarmy şoňa serederiz. Indi ýollaryň açylmagy bir pursat aslında. Haçan açylsa da, açylan bolsa da bir pursat ýagdaý bar. Nähil pursat? Birinciden ýurdun içine öňüne ýurdun içinde görüşmeli aýdýanlar bardy. Ol ilkinji pursatı. Ondan soň ýurdun içine barandan soň bir organizat bolmaly adamlar. Yani tertipli, düzgünlü bolmaly. Näme zat üçin tertipli, düzgünlü bolmaly? Ýurdu üýtgemek üçin, üýtgedilmek üçin, gelecek nesiller üçin ýurdun üýtgedilmegi gerek. Şoň üçin tertipli, düzgünlü, ýa-ni organizowany diýip aýdylýar. Şol nemede hereket edilmegi Guramaçylykly. gerekli. Ýa guramaçylykly almyrada. Şol neme boýunça hereket edilmegi gerekli. Şol bolmasa neme diýendir. Soň bir neme bar, bu taýda esasy ideologiýany dogry goýmalydyr. Täze Türkmenistan bolmaly, tapawudy ýok. Türkmenistanyň her türlü görnüşi, üýtgän her türlü görnüşi täze Türkmenistandyr. Isle onu halmyrada öz düşünjesi boýunça üýtgetjek bolsun. Ya da başka bir adam gelip üýtgetjek bolsun. Üýtgemegi täze Türkmenistandyr. Türkmenistanyň üýtgemekligi gerekli bu taýda. Indi şu guramaçylykly işi nädip alyp barýar? Ine 2 ýyla bolaýar adamlary taýýarlap gelýäs, aýdyp düşündirip gelýäs. Iň azyndan gulagyna köp adam barypdyr. Onluklar gaty möhüm meýildeşler, onluklar bizi ýalňyçma, iýze serpikme diňe ýa-ni ýeňiş bilen meýdanda da meýdan nemesine göreşine öwrülip biler. Şu meýdan göreşinde ýalňyçman iýze gaýtmakdyr. Adamlaryň ýa-ni halkyň sany beýleklerden köp. O tarapda bir halkyň garşysynda durup biljek neme görünen okşuýar bize emekiniň berýän habarynda bir azrak, kiçirek bir böle bar. O kiçirek bir böleni nime etmek, geçmek ansat diýilýär, ýa-ni Eýrandaky bolan waka bilen deňeşdirse Türkmenistanyky has ansat. Şeýlere bir neme bar. Hem Türkmenistanda bir gahar gazap Eýranykydan has köp bilýäs ýöne. Ýuwaş-ýuwaş öňe çykyp başlady. O çykdykça da gahar gazap artar, adamlar düşünip barýar-da barhada. Şu näçe köp düşünsek şonça da gaharyň artýar bu meselede. Düşünşüm boýunça da köp adam köp zatlary düşünen bolmaly halmyrada. Ýollaryň açylmagy ýurdun üýtgemegine bir pursat we onluklar bu taýda esasy rol oýnajakdyr. Diýýäs halmyrada sözü size bereyim. Doğrudanam kemine aýdyp bellek geçişiň ýaly kugun inni ýurdun içinde de daşynda da ýagdaýlar gün geçdikçe üýtgäp durdy. Olam halkymyzyň ýa gelejegimiziň peýdasyny diýip kabul edýän palajityl üýtgeçlikler bolup dur. Boljagam görünüp dur. Ýurdun içinde de şeýle, daşynda da şeýle, Türkmenistanyň töwereginde de bolup duran wakalar. Irde geçti, ýakyn wagtda Türkmenistanyň özgörşükleriň, düýpli özgörşükleriň boljagy hemme aýan bolup dur. Şu etapda
biz näme etmeli? Gel häzir şu barada pikir alşaly. Görüp oturan watandaşlar sizden hem haýyş, sizem gelindi goşulun. Şu gozgolýan mesele bardy, öz pikiriňizi aýdyn, öz görüşiňizi aýdyn. Nädilse gowy boljak. Şol döwletiň garajdarlary hökmünde, ýurdun içinde bolun, daşynda bolun tapawdy ýok. Ya bolmasa ýazyp ugradyň, komment görnüşinden ýa hat görnüşinden beder. Täp ol ýurdun iň şu mahal gozgalanly syýasy döwür gelip ýetdi. Hiç kimin şuun kuun gyrada durmagy men haky ýok diýip düşünýän. Täp 30 ýyllap beri basyp geldiler. O diktatura we onuň ýeňsesinde görünen sahna aňyrsyny hyzmat edýärler ahlysy. Indi şuun biziň hemmämiz şu zatlary görüp, bilip, düşünüp aýgytly herekete geçmeli döwrümüz geldi. Ol hereketler nämeden ibaret bolup biler? Ine ýa kemin aýdyp berdi. Indi ýollaryň açyljagy görünüp dur. Bir topar adamlar eýýäm bir näçe samolyot uğradırlı goýşa tapy 10 000 adam, 5 000 adamym giden boldy. Şolaryň hemmejiginiň daşary ýurt eýýäm beýnesi üýtgän adam. Olar şol jenaýatkar toparyň, ýagny özüni hökümet diýip adlandyrýan toparyň guron dulogyndan aňyna siňdiren galypyny çykdylar olar. Olar daşary dünýäni gördüler. Olar deňeşdirmäli inni mümkinçiligi bar, ukyby bar. Soňra da deňeşdirenden soňra hakykat ýüze çykýar. Meselen biz bärde aýda otursa 3 ýyl bäri ene şol Türkmenistanyň sistemanyň ýalňyşdygyny, döwlet başyna oturanlaryň hökümet däldigini, jenaýatkar topardygyny, o ýurdun düşen ýagdaýyny, ykdysady, syýasy, sosial ýagdaýlary günne aşa halkymyza düşündirip boldy. Daşynda ýaşarlar, käbiren diýmän köpesi kabul etmedi, hep ukyby ýok, kabul etmäge, deňeşdirmäge. Biziň aýdan zatlarymyz olaň göwnüne maksatnamalymyzy göz öňünde tutýan işlemeden bir ertekiýalyk bolup görünýär. Olary şol kim şol wezipede oturan bolsa, şol Hudaýyň ornuna oturan peýgamber diýip hasap edýär. Emma bu düýbünden ýalňyşdyr. Adam o zatlary o derejä ýetirilmez. Ýöne inni adamlaryň şuman aňy artyp başlady düşünjesi. Indi şol adamlar ýurda dolan. Indi hemme bir ullukan soraw belgisi durdy. Näme etmeli? We nämeden başlamaly? Näme etmeliligini öwran düşündirip oturup durly plaşak. Oğluklar dörüt. Döredim şol oğluklar. Goý 5'lik bolsun, 3'lük bolsun, 20'lik bolsun tapawdy ýok. Ben esasy zat oğluk. Ondan aňryk geçdi. Ýa ol Türkmenistan içerki ýagdaýyny göz öňünde tutandy. Göze görünmän iş alyp barjak bolsak, onu oğluklar aňry başy bilen ýeterli. Her bir adamym oğlugy ýere, olaram öz oğlugyny döredýär. Olaram öz oğlugyny döredýär. Görkezlik scheman bolmasa alyp täzeden goý ýalaşagynda bol. Goý görseler. Ene şeýdip Türkmenistany gurşap alýan, 4 günjün gurşap alýan zynjyr emele gelýär oğluklardan. Soň wagty gelen güni şol oğluklar häkimeti ýerine öz eline almady. Döwleti öz eline almady. Obalary, şäherleri, etraplary, welayetler şolaň özleri dolandyrmaly. Şu ine esasy maksat oğluklaryň güýji sonuny, oğluklar bir gün üçin ýa biziň geçirjek bolýan çärelerimiz üçin döredilen ol müdümlik şu halkyň hak hukugyny goramak üçin, konstitusiýany goragyny durmak üçin döredilen oğluklar. On gadyr gymmatyny ene dura bara ýurda baramyzda bilersiňiz. Şonu hiç kim elinden almagy kanunyň haky ýok diýip düşünýän sebäp oğluklar ol jemgyýetiň, adamlaryň, şahsiýetiň, graždanlaryň pikiri. Şonu oturup özara pikirlenişi bar bolan islenip problemany çözüp bilýär. Çözgüdün gözleýän, aktarýan, tapýan, soň çözgüdün ýa teklip edýän ýa talap edýän, ikiden biri. Ine şeýdip hemme meseleler çözüler. Ýok, öýüňizde ýatjak bolsak, biri etmeliysek, ine ýene-de Niýazy ýa ýene-de Berdimuhammedow getiret häkimet başyna. Inni anyk näme etmeli? Ine o zaman bar, men aýtmak gerekeni şuň ýeri geldi. Onu aýdy. Ýurdun içinde herekete geçip başlayan oğluklar bar. Olar näme iş bilen meşgul bolýar? Men inni esasan şu oğluklar aktiv hereket edýän welaýatyny aýdym, Balkan welaýaty. İkinji ýerde men bilýän Mary welaýaty. Soň ine Çarjy welaýaty.
Kän bir ara geri bilmedik bizde ene şu mahalda daşawy bolup durdy. Ahallady işläp berdi. Näme diýär bulardan? Ilkinji nowatda şol hersi öz şäherini, öz obasyny, öz etrabyny kim jenaýat işini eden bolsa halkyň garşysynda. Kim döwletiň we halkyň emlägini bir kanun ýagdaýda owurlap şol üstü bilen halky dolandyrýan bolsa, ýa-da hökümetdäki jenaýatkar topar bilen birleşip halkyň depesine şanyp döwýän bolsa, şol adamlaryň hemmejigini hasaba aldylar. 100% götürüm diýmän, 80-90 eýýam alın. Olan gitjek ýeri ýok. Ene erti baramyzda ene Süleýmanyň sanawyna goşaýmaly adamlar jenaýatkarlar bolar. Ikinciden ene döredüljek Täze Türkmenistan prokuraturasyna ulyk koymak. Üçüncüden ana mi iki gullugynyň üstü bilen olam ýene-de şol jenaýat aktaryş işlem geçirmek üçin ýurtdan gaçyp giderler, tapyp getirmek üçin ulanylmaly bir tapar çareler bar. Ene şoňa himayet etdi şol adam. Indi ýene-de näme edip bolar? Ondan başga. Ine bar mass media. Biziňki bar, ýene miri bar, başgalar bar. Şu Türkmenistan içinde bolup geçýän zatlar. Her adam elinde telefon bar. 5 minut, 3 minutdan ekrany alyp ogradan goýup bütün dünýä bilsin. Şey dip göreşmeli, informasyon göreş. Ine şonu edip bolýar. Ine orlukdan etmeli iş. Ikinci işi. Üçüncü işi öz hakykyny talap etmeli. Meselem goňşuýyňyň üstüne polis gelin bolsa baryň sonra näme üçin geldin? Näme muňa eldiyet berýär? Eden günäti näme? Men şol adam bilen 30 ýyl bar goňşy bolup otyr. Onda özüm maşgalasam ene şolar ýaly hem adalatly hem öz Garaz Ähmedi bilen günni görüp beren maşgala. Bulara gelip näme azar berýän dip polise azgyrylsaňyz ýa elinden tutsaňyz öwürlüp şol polis şol köçelere de şol hojalyga da gelmek. Ine şu zatlardan başlamaly. Biri arka durmaly, maşalmaz. Öz orluklarynyň içinde hiç bolmaz. Goňşy bolan bilen, dogan garyndaş bilen. O näme etmeli kadip garaşyp oturmaly, etmeli zatlar ozalan aýdyp gelýär. Gaýratyňyz çatsa eliňizde kras kalyndy. Ýazyn haýatyň ýüzüne gümmelýindi. Ya gurban bolýan ýadygarlyk duran bolsa goragsy bir ýerde. Alyndy boýnuna ýanky ýüpden sirtmak salyndy maşyna pırçap berin. Koparyň aýyrsyn. Oý beýle kadynlarym görsün. Ene halkyň garşysyna geçsen boljagyň şudur diýip. Ana ýykdylar ya Kazakstanyny diýmän ýadygarlygyny. Nursultan Nazarbaýew. O näme gelip şo ýykarlar ýygnadylar. Ýok. Sebäp halkyň gazaby ýa halkyň istlegi şo. Bizde de şeýle bar. Ýöne kime derkä dip garaşyp ýatmalylar, ene orluklar ýuwaş-ýuwaşdan herekete geçmeli. Ýöne ol hereketde akylly hereket etmeli. Ýöne kellägelen etmelilen zat ýok. O ya ökmen şuun kuun eline yara galyp olaň garny dökmelilen adam ýok garşyňda durallar. Eger olar yara gollansa halkyň garşyna onu başga gep. Ýöne biz hiçatyn birinji bolup yara gollanmalylar. Biz talap etmeli. Halkyň güýjüni hana görkezip otyr goňşy Eýran döwletiniň halky. Görkezip otyr hana Gazagstanyň halky. Ýanwar aýyndan bäri ene ýuwaş-ýuwaşdan şu göterim bassan çyk bolup gidip durar. Göreş. Halkam bekeyen, makam urşavalya bir-birine gollap berýär. Ene şeýdip, Gazagystan özüniň bir milletdigini duýup başlady şol. Ukrainaň duýşýar. Ýöne türkmeni entek gelip betene. Şu türkmeni duýdurjagam, millet hökmüne birikdirjegem şu orluklardyr. Ol welayatlarym däl, etraplarym däl, hiç bir künjem däl, bizi millet etjek ýene şol orluklarymyzdyr. O taýda milletem ýok, dinem ýok, renkem ýok, aýal erkek tapawdym ýok. Bizine hemmemiz bir döwletiň garaşdary. Ene şu nukdaý nazardan iş alınıp barylsa, biz hökmän ýeňersem, Täze Türkmenistany gurarsam. Ene gysgaça şunu aýtjak boldum men kemen. Ýöne etmeli işlerim bar, üstünde näme etmeli? Ene şu mahal ýurduň içine dolap baran adamlar bar. Birinciden şol adamlar mümkin kadar hökümetiň işine goşulmaly. Ýa organ işlerlerini, mesela edaralaryna girmäge mümkinçilik kazanmaly. Şol rejimi içinden ýykmaly. Şol edaralar. Şo taýda wagt nasihat işini geçirmeli. Sebäp bizde şuma bar o welayatlarda şol ýanky güýjüllonjularyň içinde de biz bilen işleşip bererler bar. İşleşmäge meýil bildirýärler bar. Görüp otylar. Indi erteki güni ýok şol rejim.
Şol jenayetkar tapan. Özüni bağlastary gerinak, egni pagorlamasy şo rejim bilen, ýa Gurban Gulyň togumy bilen. Şol biz adamy öldüremdik, olaň meşgulna ogurlygam edemdik. Ýöne gyradan seret oturmagam islämdik, ertesi gün biz öz çağalymyzy halat etmeli, maňa ýüz tutan adamlar adda. Özlerim egni pagorly. Bolýa, siz häzir näme iş edýän bolsaňyz edin, halkyň tarapyna çykyş edin, halka kömek edin. Ertesi gün haçan lüstrasiýadan geçeňizde ene özüňizi agry hem aklanmagy hem iş eden adam hökmünde. Galan işlerinize eger suut çaresi bar bolsa onda suut çözer, ýok amnistiýa geçiriljek bolsa olum geçiriler elbetde. Ine amnistiýa düşýän bolsaňyz ine ýeňil ýelpa jenayetler üçin, ine toba gelinligi üçin, ine ýetirendi ýanyň öwezin dolulugy üçin ine şol adamlaryň günäsi geçirilýär ýa şolara ýeňillik jeda berilýär diýip karar kabul etmäli Türkmenistanyň täze mejlisiniň gurguçy çatar. Akylym ýeter, men şeý diýip düşünýär. Ine şonu aýtjak boldum Gysga çykýan. Owa Halmurada aslında näme garaşdylar da koronavirus ýene-de mövjalarmykan, çykarmykan diýip şo wagtda çelli garaşdylar. Gördüler dünýäde o koronavirus hiç kim derdi däl, aladasy däl. Onun yerine şu an başka zatlar gidip dur, uruş gidip dur, uruş sebeple bilmedim ya, ondan belki aklına gelen değildir Halmurada. Ukrayna'da uruş gidip dur deyip yoğlam yapıp belirttiler. O aklına gelen değildir benim fikrimce. Umuman şu vaat mecbur kalıp açılan yol ýyldaşlar. Bu ýurda dolanılmalıdır. Geçenem yine aydıp geçipdim. Türkiye'de köp Türkmenler Türkiye'de yaşaya işleye köpüs üçün gelecekte yakın gelecekte özem önümüzdeki ayların içinde hasta kıyınlaşacak. Geçen yıl bilen şu vakti deňeşdirim, geçen ýylam kän aýtdyk kıyınlaşýar diýip sebäbi Türkiýanyň nemesi görkezip durdy, dollaryň bahasy ýene näme dokument işleri bärde galma mümkinçiliklerimiz hem zat gitdikçe kiçelýär, daralýar ýa-da problemas artýar. Şonuň üçin bu daşary ýurtda eýesiz, pulsuz, işsiz, saglyksız galmakdan ýurtun içine saglyklы wagtda gidilmegi gerekli. Saglyklы wagtda ýurdun düzelilmegi gerekli. Soň ine Halmuradaň aýdany bar. Esasan şu polis ýa-da kuramalara diýleşlerimiz o gidip yerleşip bilse o şoňa yerleşmelidir. Indi biz bunu aýtdyk diýip daşary ýurtdan gelenler polis näme almazlar. Tapawut ýok, eger almasa da näme bolýar? Düşünjesi bolmaýan bir näme uğruna, näme garşysyna göreşýän bilmeýän ýa-da göreşip görmeýän adamlar goýmaly bolar. Tapawut ýok, biz iki tarapam deň bolýar. Ýöne içindäki o gezip görenler hem şol emede polis emesinde olaram işten çykmaly däldir. Bir şekilde dowam edilmegi gereklidir. Şonuň üçin bu göreşi alyp barmaly. Ýa-da dolu guramaçylykly alyp barmaly ýyldaşlar bir zat bolanda da ýine bire göni kömek edip bilmeli. Soňra ýine şeýle bir zat bar. Oňluklar näme iş etmeli, näde etmeli diýilen ýaly. Sonra olar köp döräde. Oňluklaryň bir nemesi bolmaly. Täze Türkmenistan ýa-da Türkmenistany üýtgetmek. Türkmenistanyň üýtgemegi. İksem sinonim diýip hasap eder. Türkmenistanyň üýtgemegi bilen täze Türkmenistan ikisi deň manyly söz. Indi şol düşünce bolsa oňluklaryň içindäki her bir şahsda galan problemalar gön yerinde çözmelisinizdir. Sebäp problemalar her türlü bolup bilýär. Ýa-da gara dürli renklerde bolup bilýär. Şo ona ýene-de şu onuň özüni çözmegi amatlydyr. Ýine demedäki Ukrainadaky uruşda nädip diýerler? Tutuş ähli frontlarda uruş alyp barýarlar-da. Ýöne hemmejesem bir-birinden güýj alýar. Bir-biriniň edenini etjek bolýarlar. Ýani
ya katı guramaçılıklı ve düşünce taýdanam berk bir eskeri ruh var o taýda. Bize de şeyler ekleme gerek. Onluklar güçlü olmalı düşünce taýdan. Yani Eýranam mysal alyp bilersiniz. Eýranam görýänsinizdir habarlarda da, sosial mediada da gaty uly üýtgeçiklik gidýär. Düýpli bir üýtgeçiklik görnüşe görä. Şonuň üçin näme etmeli? Soň ýene däme bir zat aýtjakdym, halmyrada ýadyma düşse aýdaryn ona. Başga çarak bir möhüm bir zatdy, ýa-ni edil muňa meňzan okdy. Sen ýa-ni bir zady dogry belläp geçdiň da şol ozal hökümetiň bahanasy bardy koronavirus. Şu meselelerini düýün şol bilbil bilen eden bilelikde çıkışyňyzy da nyktak görkezdim. Şoň üçin hakykatdanam ozal şol koronavirus bahanasy bilen 3 ýyl goly wagtyny ýollar ýatyp goýdy. Häzirim ýatyp. Bol açyk däl. Çık uçýar uçýan zady görende, bar ýa-da gelýän zady görende. Yalan bilen ýorulan tutulan döwletiň onsoň hakykaty bol. Bolýa. Indi koronavirus ýok hakykatdan kemine dünýäde. Hemme döwletler açyk. Indi bahana ýokdur. İzin almagym islänik. Indi görkezdik. Indi açyk ýüzüni açyp görkezdik. Şol jenaýatkar topar. Şu ýurdun daşyna çykan halkyň, milletiň şolara ýurt içinde gerek dälligi. Isle izinle şol adamyň enatasy galynmaly, isle çagalar galynmaly. Hiç kime şolar gerek däl. Şoňa indi halk göz ýetirdi. Şonuň üçin halkyň şu mahal ýanyp duran ody bar içinde. Daşyna çykaryp bilenä. Olar pikir etdi, şu mahal adamlar pikir edýär-de, Türkdakiler diýil başga ýerde Ýewropada boldy. Bu Türkmenistanyň mejburi haly kazanç etmek üçin çykyp gaýdan iýleşlemez. Öňünden şo göz öňündäki kartinka şol goýup gaýdan döwründäki maşgalasy, çagasy, obasy, goňşy golam enatadymy kady. Ýok. Olar sizin görüp gaýdan ýa goýup gaýdan adamlaryňyň derejesini bir näçe etse aşağı düşdiler. Sosial şertde de, ykdysady şertde de, durmuş şertinde de. Ýok şo sizin öýde goýup gaýdan adamlar. Şo durşuna, şo durkuna saklanyna ýöne pozitiv ösüş boldy diýip aýtmagy men dilim barana watandaşlar. Ene baraňyzda görersiňiz, goýup gaýdan abat zatlaryňyz biwat edilendir. Bitin zatlaryňyz gädik edilendir. Döwlendir, ýenjilendir. Men obrazlaýyn aýdýan. Şo sizin gurup gaýdan ýa dikip gaýdan ojaňyzyň ýa bular odun söndürmek bilen haram bol jenaýatkar topar. Ene baraňyzda şu zatlary dolu göz ýetiräsiňiz. Ol ýurdun daşyny pul jagamyza uradýas bol barýanlar bilen şu zatlar bollanýandyr. Dolu dokmada bolmasa diýarym dok ýaşap berendir diýip pikir edýänsiňiz de baraňyzda görersiňiz. Olaram siziň şol emma näme janyňyzy agyrtmajak bolup, siz gam etmejek bolup, ýok zady bar diýip görkezýärlerdi. O diýerler men özüm tämähil şu gazlar bada jan edemdi. Dymdyrçlyk gülýäli diýär asmanymyza dury. Ene şondan başga hiç tat ýok halkymyz. Dur asman näme Türkiýede ýokmy ýa Ýewropada ýokmy? Hemme ýerde de dur asman bar. O bulutlar hem de güneşler hem de gep onna dewigatda gep adamyň guruluşyny biz şolun salýan başymyzda salýan syýasy oýunyna biz boyun bolup girýäsmi ýa şoňa garşylyk görkezýäsmi? Ine başy ikiden birini saýlap alaýmaz. O şoňa boyun tabyn bolýasy, ine onu goýun ýaly gezip görmeli. Sen raýat sözüm goýtdyň-da. Ine şol raýat diýmek goýun niýen manin berýän bolsa, niýasyň edil aýdan bilen desseň elýär. Hep aýtdy olsa 5 milyon oğlu goýun ýaly ýuwaş halkym bar diýip. O garamaýak diýdi ol halk. Diýmedik söz galmada, şonuň çekdi götürdi şu halk. Ine şu gün kinesel düýün şol bilbil bilen emma keminen eden çykysy men giýje 2 söýlep öwran diňledim. Ýüregiňe batyp dursa zatlar. Hakykatdanam şu gün kiýaşlyk enatasynyň ine görüp görmezlige salany, bilip bilmezlige salany zeraly ine şu kulne şu nesel ýurdun daşyny talabançylyk edip ber. Bulgurmak görnüşine bağışlanmaly.
şol baýlyk bilen, şol döwlet, şol az millet bilen şu zatlara münasip mi diýilen soraw her biriňiz özüňize berip görüň. Bir türkmeniň bir sözü bardyr. Oda özüňe bas, ötmese keseke diýe. Gel her birimiz şol oda özümize basyp görelim. Münasip mi biz şol durmuşa ya ýok? Münasip bolsak onu gezi beriň goluňyz sallandy ya. Ýok bolsa da onu tirseňize galynda göreşip başlar. Erkek yerine durýan bolsa jenan baýdak bolup hana depämizde durýar. Şu zatlardan biraz baş çıkarın, şu zatlara biraz göz yeterin vatandaşlar. Bolly indi çeni çaky etdi bir döwür. Mundan aňyrda indi durmuşam ýok, bize döwlet hem aljak gal, erbet zat. Baraňyzda ýylyňyza akylaryň tapmarsyn. Eýem jaňa duwaýda oturarlar bar Halmurad da diýişinizden beter eken gelip gördük bol. Bular bir topar zady bizden giýip oturan ekenler. Öýde ýa owada bolýan zatlar. Ene? Obalar boşak kalıptır. Hiç lat yok o tayda. Gidip yatan obalar boşak kalıptır. Vatandaşlar öleni ölüptür, galyny galyptır. İşe yaramlasa mana çıkıp gidipdir Türkiýe ýene bir döwlet. Ýurt tozup bar ya tozu diýsem bolsa. Netije çykar. Ene göreş. Şonu aýtjak bolum kemen. Başka çıkalı yok. Indi ýa-ni çakdyşma döwrü geldi. Daşyndakylaryň düşünjesi bilen şu wagt içindäki aýdaly näme güýjülanýanlar da polis gene näme bolsun bulanyňky dengelmeýe gawatlaşmaýa şu wagtdan çykypdy çakmışyklar diýýär giden adamlar diýär şu gözüň içine seredip pul aljak bahanasy bar diýär. Hiç kimde de iş yok, girdecisi yok bir yerden. Garnam doyanok, yarımdok ya da aç halda gezýärmiş. Bir bölek. Ondan soň ýa-ni polis diýdi, gaý diýerler, ýol gözlemçilik kulu. Bulara da her ay salgytlar var, düşünüm boýunça. Ýokara bermeli diýen nemesi var. Olaram şonu aljak bolup halk bilen garşy-garşyya gelýärmişler. Şeýle düzgünler var. Umuman o den gelip biljek däl. Ýyleşler Türkmenistanyň içi däki alyp ýiyjek zatlaryňyz Türkiýedäkiden has gymmat. Düşünber onu bilýänsiňiz o aýtmasam. Bilýäňiz ýöne o diňe o zatlar däl umuman Türkmenistanyň üýtgeme gerekliligi düşünjesi bolmaly. Üýtgemeli ýyleşler ýa-ni sizden öňkileri üýtgetmändir. Siz üýtgetmeseňiz ýa-da iň azyndan üýtgetjek bolmasaňyz çağalaryňyz hem soň üýtgetmez. Şeýle diýär. Siz öwredip gidýäňiz, şunu ýalayıp ýaşamaly diýip, gorkup ýaşamaly, sesini çykarman ýaşamaly. diýär. Bizden öňkiler azrak ses çykaran bolsa biz şu wagt bulara başartmaýardyk. Ýa tutuş türkmen halky başartmaýardy. Gaýtam o bizi özlerinden beter ýagdaýa düşürüpdir. Hemme kim üçin aýdýan değişleri. Biz iň azyndan o ses çykarýas, ýöne ses çykarmak bilen galmaly. Şu wagt ähli dünýädäki şertler Türkmenistanyň üýtgemegini talap edýär. Ýani 21-nji asyrda hiç bir ýa-ni awtoritar rejimler diýip aýdaly, düşnükli bolar ýaly. Awtoritar rejimlerin hiçbirisi deginilmän geçmeýär. Köpüsi yıkılacaktır. Käbirlerden ýuwaş-ýuwaşdan üýtgemek mejburiyetine galjakdyr. 21-nji asyrda maglumaty gizläp bolanok, hakykaty gizläp bolanok. Biz häzir orslaryň döreden paralel bir dünýäsinde ýaşaýas. Ýa-ni hakyky dünýä aýap basýas. Ýöne orslaryň gurnap beren yalan dünýäsi bilen pikirlenýäs. Gynançyl tarapy. Bilýäs Türkmenistanyň içinde işim ýokdugyny, adalatyň ýokdugyny, hukugum ýokdugyny bilip şoňa garşy göreşmän taşyna işlemäne çykdyk. Demmemde değişli okamana çıkanların daşında. Okamana çıkmayanlarım işlemäne gelerdi ýani. Şeýlerek bir ýagdaý. Umuman biz şu taýda hakykatlary
Görmedik. Görmezden geldik ya da. Pul kazanmak için diye taşına çıktık. Yani fikir et biliyorsunuz mu? Çağlarını, ayağını, yani Türkmenistan'ın bu maşgalı vuruluşu ya da yaşayış nemeleri bellidir. Yani onları taşına çıkıp bayılıp yani işlemek aklın işi değil bu zaten. Yani hal murada şeylere seyrediyen. Şunu indi biz onları ziyan etti. Biz hem ulu yanlışlıklar ettik. Yani olur diye yani cinayetçi topar. E, Biz hem yani halkım hem hem yanlışlık ettik. Bu zatları düğüplü ve köklü çözmelidir. Olamine yolların açılyandığı bir fırsatı yolları mecbur açmalı. Yani İslami oklara çalacak bir bahane tap bilseler yine de yaparlar. Katı bir korku ve tayarlık var şu an yurdun içinde. Bunlara hazır barsanız bir vada basış etmeyeler. Yine hal murada yardıma düştü açacak zadım. Baran vaktiniz basış görmersiniz. Yine onun yerine bir azırak bir bol bildiğince size yumurta, tavuk eti, yağ, un, şu zatları üçün etmekçi. Yani şu neme aladanın izinde de bular. Halk berdağı yani gıtçılığı, garipçılığı görmesin diyen ýaly bir taýýarlykları var. Onu bilýäs ya. Şonuň üstüne köp işlediler. Taşından getirip bildikçe getirýärler. Öz hasaplaryna bolmalsa Türkmenistanyň içinde önümçilik ýa-da bir kazanç hereket ýok. Ya, adalet, hukuk yok. Adalet, hukuk olmayan yerinde de pul birikmeye, pul kazanılmaya, o pula soğulmaya. Şonuň ýalyk bir ýagdaý var. Indi bular ýöne hakyky maksady näme diýip sorasaňyz, ýa beýle gidip bilen oktor dälmi? Oýan şu boldy, oýandan halk, adamlar gorkanok gidip barýar. Düşünýärem hemme zada. Ýa-ni köpsi ýurdun içine baran soň ýa-ni düşünjeler aktivleşjek, oýanjak ýani. Şonuň ýaly bir deme boldy. Ýöne bular uzyn möhletiň dowamında demir gazy Koreýa ýalyk boljakdyr. Näde diýip sorasaňyz, şu an Türkmenistanyň, ýa-ni türkmenleriň Türkmenistanyň daşynda bir ýere çykyp bilýän ýere edil galmady diýen ýaly. Ýok diýen ýaly bunyň manysy şeýledir. Ýurda giden wagtyňyz gaýdyp şu rejim dowam etdiğim möhletinde iza çıkıp bilmeýän düşünjäňiz bolmalydyr. Eğer şu düşünjäňiz bolmasa ruhuňuzy şeytana satan ýalyk bir ýagdaý ortada. Başka hiç zat däl. Şonuň üçin ýurdu düzeltmeli. Gideniňe ýaraşa bu bir pursat düzeltmeliler. Ýoksa 2025'e çelli ýapyp saklamakçy ildeşler bilýäňiz hemmäňiz. Indi o zat o mümkin bolmandyğı için açmak mecburiyetinde. Yani açmazından hem ön näme zadyň üstüne ulalaşdylar. Belki de Türk konseýine girýäs. O senin şertin benim şertim diýen ýalyk bir ýagdaý bolan bolmagy mümkin. Bir zadyň hasabyna edildi bu zat. Ýöne illeşler biz barsak diňe Türkiýede dürlü döwletlere açmakçı ýa halkara derejesindäki nemeleri bizem kabul etmekçi illeşler. Ýütgetmek bolmaly düşünjämiz. Hal murada Doğru kemin. Emme belläp geçerlen şol bar zat ýa boljak zatlar da ýurdun içinde. O eden bir zady doğru belledinde içine girmek bar, çykmaga ne ýol ýok. Eger şol rejim durjak bolsa. Ýa-da şoň içini ýa-ni öwelip ete urulyp soň ýitirmedilmeli. Ýa-da baranyzdan soň öz dogan garnaşlaryňyza howsarlyk edip şol bilen bilelikde dosýar, tanyş biliş, öz zanyňyzdan ýa adamlar bilen bilelikde şu rejimiň garşysyny görüşmek. Başa çykaly ýok. Ol baryp ine iş tapar, çağalymyz ekler, öňküden gowy ýaşar. Ol arzuwlardan elüdüňse göz boýagçylyk üçin ýa kemine gaýdyşy ýaly bir yerlerden vagon etem getirler. Ol ýa yağım getirler. Ýöne kemine bir zat ýalňyş aýtdym-da öz hasabyny diýip. Olaň öz hasaby ýok. Olaň şu halkyň ogurlan, halkdan ogurlan emleginiň hasabyny diýdim, halk takyp. Ene
O şeydi bir ay, bir yıl o şu öz jarlaryny halas etmek üçin berirler. Ol niýasyň anlap ine mugut gaz, mugut tok, mugut kepen, mugut dul diýişýär. Ta halky bul edip tabin edýänse şu zatlar mugut diýdi. Soňra bir gün halk o ýönüne bolup şol mugut zatlaryň üstü bilen gol gyrmak bolan eken. Şu inni göz ýetir. Ýogsa bir atalan sözü var, mugut bohorda ýokdur. Şoňa adamlar pikir edäýmeler, näme şu zatlar mugut paýly. Şu aňyrsynda bir emmasy bardyr. Şu zatda bardy adamla oýlanmady. Ay berse öldü ýaşadyn türkmen maşyny. Ana ol öňe ýaşady, öllü gitdi, ýylyň nakyny 4 million halk şergezan bolupdy. Indi bularam şol oýun oýnajak bolýarlar da. O häzir halkyň gafary geldi şu ýelini boşaltmak üçin, o gradus aşağı düşürmek üçin o läşke de bererler, unuň taparlar. O bir ýyl ýarym ýyl geçirer, ondan soň bir gün gelip nurbatyn toglar bol, ondan soň şu iýenleňiz hemmejiň bagyşlaň bol burnuňyzdan iýikligan edip getirer şol araba jenaýat topar. O bir näçe şey halky edellerine biz şaýat da diýir şaýat. Şoň üçin şu gezek ağlanmak gerekden. Ol size çörek bermäge borcu ýok ol hökümetiň. O ýağ bermäge ol iş ýeri bilen üpsün etmeli adamlar öz gazanyn halal zähmetiniň hasabyna şagalaryn eklemeli, maşgalatyny eklemeli, okul bolmaly, bilimli bolmaly, ýaşy jaýly bolmaly, döwlete salgytyny tölemeli. Para peşkeş ortadan elbet. Şu zatlar üpsün etmeli hökümet. Hökümetiň ýemesi kepili, ene şol özüň prezident adlandyrýan mahluklar, atalar. Kim diýär hiç kim. Şoň üçin şu zatlar ýoly goýmak üçin sistemany ýükletmek şöyle düýbi teýkary bilen öwürlüp dagy dowary türkmeniň ykbalyny şular ýaly haramzada adamlar ne häkimet başyna gelip bilsin, ne de halkyň gününi alaýa bolan kadönlersin. Şu zatlaryň öňüni almak üçin öňünden durly maksatnamalary öňe tutýar, onuň giyirliğine edemde size anyk açyk aýdyp berip döwlet halk dolandyrma, aşakdan ýokarlyk. Şolap ene biziň hemme maksatnamalymyzda görülip otdy. Bilmeýän bolsaň alyň açyň täzeden okan, ýerli dolandyryş barady, ýerli häkimet barady. Teredi. Ene ýaşlaryň eden teklibi şol. Şonun biz ene ýaşully bolup ikellep gollaýar. Sizem gollarsyňyz diýen dogry menne ynam bar. Onsoň ştaýda ýene bir zat bellep geçmeli indi. Biziň nesil biziň diýen şo para kimiň diýen duş nesillerden. Adamlar, ne şu konsolor ýurtda ýaşullyk edip oturda, erkegi denen hemmesi. Indi bir zat bar. Bana sorag berýärler. Ay sen niye 30 ýylda näme etdiň diýär. Bana berýär şo sorag. Ýöne şo sorag kim berýär? Şo 30 ýyllap sesim çykarman oturan ene atalaryň çagalary berýär. Sen gitdi ilkinji nowatda adaletli boljak bolsaň ene ataňa ber şol sorag. Näme üçin siz 30 ýyllap dymy oturdyňyz? Şoň netijesinde de ine meniň gelip düşen günümşi. Ýerimde galan çagalyň meni ızana çuwan bolup otur. Şol siziň dymyp oturmaňyzyň netijesi diýip aýtmagy gaýrat gerek halkymyza. Düň gaty ýeti gurrun etdiňiz bilbilekiniz, berekella. Şol gurrun bar batar ýüregine de aňyna da siňer halkyň. Her bir adam göýberen hatasyny, ýalňyşyny eden ol jenaýatkar hökümet bolsa biz dymyp oturýan bolsak, şu jenaýatkary biz şärik. Biz şärik, den derejede şärik. Şu biz halk bolup dymyp oturamyzsaň olur depämizde galga botydy. Şu halk bir ýeke gün arlap köçe çykdy, edi çägäsiň gidýär şolar hemmesi. 5 minutyň içinde. Näme üçin biz bir 5 minutluk işi 30 ýyla çekdirdik. Bir-birimiziň ýeňsesinde gezgen bu. Bir şu türkmen kümsükligine edip bu. Cehennemçiligi bilen türkmen hemme öz etmeli işini Hudaýa tawsyrýar. Hudaý neýlesin? Ol sana berdi kelle, akyl, huş, el, göz, aýak, hereket et. Hudaýyň näme günäsi bar? Sen etmediği işini öz boýnuna alar. Ine biziň millet bolşumyzam şoň ýalyra. Onsoň günäkary gözlemeli. Näme üçin ýa? Ýa Birleşen Milletler Guramasy ýa OBS biziň aladamyz eden görünäkmi diýe Türkmenistany bolýanda. Özüm öýüne ýatyş tora berýär. Görýär, bilýär.
hasabat berýär. Aýdýaly dünýäde iň ýerin götünde, iň aşagynda sosana Türkmenistan insan hukuklary boýunça da döwlet öptünçiligi boýunça, sosial şerti boýunça da ýanky insan azatlykları boýunça da. Olar şol aýdyp berýärsen. Ene hereket et seni teýine ýatyň bir kanunluklu. Halk mesela halk hareket etmedi. Bir etip bersen neyse kim etçi bu? Yani ölüp bitip gider. Devletimizden değerli olacak ilerleyelim. Alacağım görünüp dur. Hani gitti Japonya. Kurban gülü. Pişme paylarını yaladıp bana devletin bayrağını sepet al gelin alın verin. Sevda edelim dipine o tayda eyyami özünü hıdırlap. Bugün yemesini dün kısıkısını Xitayın korrespondendirini getirip onun önüne yazılıp yatıyor. O ne ahil oluyor abi? O vatandaşlar yurdumuzda, devletimizde eýelik etmenin wagty geldi. Bir ağız, bir özüňize berim şu soralar aýnaň öňünde durun. Men kim şu dünýede näme üçin yaradyldım, näme üçin geldim? Kul bolup ýaşamak üçin, ýa berilen zady haýyl bolup ýaşamak üçin. Olam sana hormat bilen berilýän bolsa käşe. Itiň öňüne oklan ýalyp berýärler. Ene sen gazançyň diýip onu elinden alýar bir bölegi hökümet. Oňa muňa çäre edip, galyna mana açyk aýyly gapy otyr. Yani beýleki polisiýa işgärler, KGB mi, MHM mi, ya ýenem mi, döwlet işgärler, büdjet işgärler, muallimler mi, direktorlar mi? Gara şu öňden çykan elini serip dur. Näde ýaşamaly döwlet? Hiçiňiziň maňdyňyza batana şu zatlar. İsläň dagy. Deň dostlar, men size ýüzlenýär. Siz günäkär. Şuň kun. Hakykatdan mene şu bolup duran zatlary. Men şu türkiýe ýaşlan eden ikisiniň çykyşyny ikellep bolýar. Ene berekella niýaslar ýüzüňize diýip başlady. Men niýsem agyr gördüňiz. Ay näme ýa-közi şu zatlar aýdyp oty. Indi çağalaryňyzy aýdyp başlady. Çekin. Men bir döwür aýdypdym size 92-nji 93-nji ýyllarda. Wagt geler, gelecekki nesiller biziň gabrymyzy buldozer traktor bilen düzlerler. Ýitirim bolsun şular diýip. Şona ne derler? Görden durup. Täp iki nesil ýaşullar ýere sokdyň şu kuny ýaşul. Biziň nesilmizden sizin atalaryňyz şey etdi, size men öz çağalaryňyz şey diýip. Indi şu çağalarym şu hereket etseler onu Türkmenistan ýok. Ýok, ýene bir gelek ýok. Siz şonu isleýäňiz. Bir oturuň oýlanyň akylyňyza aýlan inni bir ogul gyzyny elinden tutmaň, çekmäň şunu. Basmaň bolan üstüne her öýde bir diktator. Düşýärmi? Niýaz ölenak, Niýaz diýri. Her öýde bir diktator bar. Men diýenden başga pikir bolmalylar, men aýdamdan başga ýörelge bolmalylar. Hondan näse özüm. Bilýän poham ýok, bagyşlan beri. Gaýratly erkek bolýan bolsaňyz, hana gidin, hana düşman otaýdy. Öz içiňizden gözlemäň maşgalanyňyzy. Şey edip, sesin çykarma, busup otur, köçä çykma, otak barmy, bu taýda görünme dip, özüňiz hem hana 2 milyon, 3 milyona ölüp gitti 30 ýylyňda görende. Şol çykmaň diýip oturarlar. O dünýede pikirlenýän kabylar, näme üçin beýtdik käki. Bunu siz bir galanjaňyz, deň dostlar. Bir oýlanyň, pikirlenin. Näme üçin çağalaryňyz şu güne düşdi, aktyklanyr. Siz özüňiz göz gyýyny haly seredip otursunuz da, ogullygyňyz, gyýylaňyz ana daşar ýurda bolady. Otanyň zakmyşy zatlar. Haçana çelli bir ýurdun daşyna çykarlan, 5 aýyna siz intizar bolup oturjak. Bularga masaglygy ýok, hani ölüp ýatylar. Näme üçin onu ölüse ne ýelik eden zaktyr? Ha, uruşda galy Ukrainada, okuwdy, ugradan çağalan. Birine ýelik etdiňizmi? Ýok. Ortiýetde näçe galy? Ýewropada näçe okuwsuz, bilimsiz galy? Şolaryň pul uradýaňyzmy? Ýok. Oly näme hasabyna gün görýär, gözleran bolýar. Bilýäňizmi? Ýok, bileseňizem gelena. Yüzüňiz aýdylsa-da siz onu ýok görýär. Näme bize bu beýdiýärdi? Biz diýmesek kim diýmeli? Özüňiz diýin onu. Çykyň orta. Näme üçin gaýrat tapaňyz? Gaty dogry edilen şol söhbetdeşlik kemini. Ýaýradyň şonu halka. Haýyş edýän. Goý dinleseler. TikTok'tan mı, ýene bir ýerden mi, nerden ugradylýan bolsa. Ugradyk. Goý görsen ýurduň içinde en atalar şu zatlar. Näme üçin ýok? Şonu aýdaýyn. Balmurada eyle veya beyle yurt üýtgeýä, jemgyýet üýtgeýä
Dünya ütkeýär bilelikde. E, Bu zatlaryň hemmesine ýa bir dünýäniň gidişine aýagymyzy deň getirmeli, başgaça bolup bilenok. Ýogsa da ýok bolup gidýär. Ýa ösmedik milletleriň köpüsi ýa ýok bolup gitdi ýa-da enteýem garypçylykda, gulçylykda ýaşaýarlar. Beýnazakda Türkmenistanyň içindäki baýlyklary pikir edin, olar nirä gidýär, kime gidýär, kimleri däldir etdi, kimleri öldürtdi ýa-da şo pullar. Näme üçin Orta Aziýada iň az türkmen ýylatynyň sany. Şo soralar soran bu zatlaryň hemmesi düýpli soralar, görünüp duran zatlar, entek görünmeýän zatlary ýurdun içine baran soň açarys, görersemmäňiz bilelikde biziň bilmeýän zatlarymyz batkandyr. Türkmenistanyň başyna gelen garaňkylyk hiç bir ýere gelen däldirmiken ýa Mongollaryň çözüşinde de bolan däldir dünýäde şeýle garaňkylyk. Bu doly akyl tutulmasy ine sapara geçen ýyllarda aýdýat akyl tutulmasy diýip. Akyl tutulmasy hakykatdan ham akyl edip bilemjok, sorap bilemjok. Bunça 20 trilyon pul nirede 20 trilyon dollarlyk Türkmenistanyň baýlygyny kim alypdyr? Näme üçin halkdaşynda? Näme üçin içindäkiler bar? Näme üçin ýol ýok? Adam şekilli. Şo zatlary soramalydyr. Onda halmyrada jemlesegem bolar. Başga jemleýjek. Şuna goşaýyn şuň aýdallar. Hakykatdan ozal şu Soýuz döwrüne ýykyljak döwürlerini Orta Aziýa boýunça iň az milletler respublika Täjikistan. Türkmenistan şolardan kändir. Inne bu gün seret Täjikler näçe milyon. Ýogsa şolardan evitem ýok, adam ýok, hiç adam ýok. Biziňki ýaly baýlyk. Ýöne millet sany köpeldi. Näme üçin Türkmenistan gyrlyp gidip otur? Sen şu toprağın üstünde ýaşap duran bulara Türkmen gerek. Ine gepin keldi şo. Ol Eýrana giden Türkmenem gerek, Owgana giden Türkmenem gerek, Türkiýe giden Türkmenem gerek. Siz näme pikir edýäňiz? Ol Eýran daşdoluk, Owgana Türkmen daşdolugymyz biz olar bilen mentalitetimiz bir däl, döwletimiz bir däl sypjak bolýar. Özüne emma insanyňyz ýok. Inne sizem Türkdäki Türkmenler. Sizin Türkmenistan, Türkmen däl. Şoň bir şu eliňizde koýup oturan pasportlar olam koýup gitse asla hiç döwletiň garaşlaryny. Şoň üçin şu zatlary biz bir bilmegimiz, oýlanmagymyz gerek. Baýlyklarymyz nirä gidýär? Näme üçin karşılanýar şolar? Biz haçan eýe çykmaly döwletimizde ýa onuň baýlyklary. Bütün dünýä bagyşlan bol watandaşlar Türkmeniň üstünden gülüp otyr. Nähil millet bolar? Ursaňam söýekseňam ýeňişde de şol diktatorlyk sesim çykarman otyr. Ülke urulýar biz millet hökmünde bilen zatmy şol. Ýene de o watan satan programmasy ay bütün dünýä aýan bolduk. Türkmenistanyň hakyna özgörşükler, öňe ay ine dünýä derejesinde hak teknologiýamyz bar. Hayran alman. Bular haýty çilim çekip şu zatlar aýdýarlar. Öz aýdýarlaryny özlerinden ýamka kemin. Bu däl han asyl bolur ýa-da başy men näme diýip aýdy. Akylna nadyşan adamlaryň tamyrdamasy bolýar. O bu da badyr. Akly ütken adam agzyna näme gelse aýdyp dur, onu hiç kim dinlenmäpdi. Bir hakimiyeti basyp alyrlar, şu näme ýangrasa da şunu kanuny kabul edýär. Akly ýerine kadyrlar. Onuň dünýä düňdörildi diýilýär şu bolýar. Başgaça näde düşünmeli bular? Şonu aýtaýdym kemin. Gowy günler öňümizde hilleşler. Diňe dogry hereket edilmegi gerek. Başga zatlar. Gözünden bolar diýip garaşmak ýalňyş. Orluklary işletmeli watandaşlar. Giýje güni bar aladaňyz orluklar bilen nädip ýurdun içinde öz oturunca ýeriňizdäki ýagdaýlary düzeltmeli, kemçilikler. Soň üstünde işler. Soň ene erte bugün saýlaw gelende de ýene de şoňa da gatnaşmasyz orluklarsynız. Ýurda barsak giýje güni telewizionydan çykyş edip aýçyk sözlemşi. Orluklar ýene bir gezek orluklar. Biz başga zata hiç kime bil baglamda. Orluklar. Täp halk şu orluklar üstü bilen öz döwletini dolandy.
Ine bolýany watandaşlar o aýplaşman, gatam görmän, o bir zatlar göwnüňde degilen bolsa, ýöne bar zatlar baradaýdyly. O kabul edin. Başgaça bizim çıkargamız ýok. Kemine gaty dogry aýdýar. Bizde başga çıkarlyk galmady. Ikiden biri ýa görüşmeli ýa ýitip gitmeli. Bar bolsa üçüncü çären ýalyň bize meslik galaý belki biz düşünmeýändir, bilmeýändir, görmeýändir, ýalan sözleýändir belki. Aýdyn şu meselede. Ýazan soraglary barmy birde? Ýa ýokmy? Soraýarmyşlar. Yok Almurad ağa. Ha bolýar. Soňra ony kommentde ýazarlar da. Boran watandaşlar sag oturun hem bäňizi öýüňize saglyk. Bolýar Almurad ağa, sag bolun. Ýyly işler size de sag bolun. Sag bol kemine saňa da.